Ahuna saparda sünnet okamalymy diýýär. Saparda sünnet okymaklyk sogap. Sapara gideňde bitin namazyň safar sünnetleri mustahap bolýar. Okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok. Meger ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly ýöne. Hamana öýlänkini öňünden ardyndan, agşamkyny soňundan, ýasyňkyny soňundan şulary okymaklyk sogap, Okymanyň bilen janyň sag, keýpiň kök, wagtyň-da bar, günäkärçilik ýok. Elbetde, ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly. Ertir namazyň sünnetini bir wagt äpberseň bolýar. Çe öýde bol, çe saparda bol. O-da haçan? Gün dogmana bäş minut baka turupdyrsyň. Bir daga, bir dagam bir minut ýarym dehak kylypdyrsyň, gelipdirsiň, sünnetiňi okydyň, parzyň geçjek, şonda ejaza bar ertir namazyň sünnetini şu suratynda goýmaklyga. Ýogsam, ertir namazyň sünnetini çe saparda bolsun, Şe Hazarda bolsun, ýagny goýmaly däl diýýär.